Salam aleykum mehriban ileşler tagamana turan soňra biteden ähliňizde jan saglygyny, yrskal döwletdilligi, maşgala agzy berligini arzu edýär. Bizi şeýle toýly mekana ýaşadýan sungatymyzyň hak gowanlary, arka dagymyzyň jany sag, ömrü zok bolsun. Edi dileşler şeýle ýaşy arzular bilen biteden ähliňizi bagtyarlyk joşgun adly gepleşiňiziň ýene bir gezek sanyna tomaş etmäni çagyrýar. Döredi dağday erkten, yüzü nur göwünü görkten, öýünden çyksa türkmen seher günüň dogşudur. Döwmesine saadlary, keştesine ýazlary, tamam gelin aýlary bir-birinden ýaşydyr. Nur ýasa goşa tardan, bedew kişnese irden, ýaşyly örsü törden, berekediň çogşudur. Bayrakdyr bahar ýazy, saýrakdyr şahir bary, dünýäniň şahan nady her öýde bir bagşydyr. Mehriban ileşler, parahat watanmyzda aýdymdyr sadyň owazy belentden belende ýanglanýar. Hormat arkadagymyzyň ýol başçylygyna biziň halipalamyza ul hormat goýulýar. Edi dileşler, bizemine bugün öz döredüjülük topormuz bilen Türkmenistanyň halk artisti Kakadyr Täjemowň döredüjülügine başlanan gepleşigimizi häzir size ýetirýär. Ine şo maksat bilen biz Ahal welaýatynyň Göktepe trawyna geldik. Ine mehriban ileşler, meňe mädir kütük kötdeşim Türkmenistanyň halk artisti, Türkmenistanyň ýyl ýaşulysy Kakadyr Täjemow. Kakadyr da gaýna parahat watanda ýaşaýar. Her bir türkmen şeýle watanda ýaşaýanlygyna şeýle hormatly arkadagynyň barlygyna buýsanýa, gowanýa. Parahat watanymyzda hormat prezidentimiziň ýol başçylygyna toýlarmy toýulaşýa, aýdym sadyň owazy belentden belende ýanglanýar. Her bir toyun bidege biziň aýdymçylamyz, sadanalymyz, bagşylamyz bolup dur. Hormatly arkadagymyzam şol aýdymçylamyza, halipalamyza ul hormat goýýar. Elbetde şu biziň ata watanymyzy wasp edýän aýdymlar aýtmadyk aýdymçy ýokdur elbetde. Ýurdumyz, watanymyz garaşly boldy, onuň garaşlyk döwrümizden bir watanymyzyň hörpi ýütkedi, gowdan gow aýdymlaryň üstüne işläp, gowdan gow sözler gözläp, murad ömrüň sözüne biziň öz aýdymymyz bar, döwlet senden sowulmasyn diýe. Durnawa Daşyrowaň sözüne arkada ulanýyp aýdymymyz bar. Gylşmurat Kakabaýewiň sözüne mehriban diýar diýen aýdymymyz bar. Ine öz zehinimizden çykan aýdymlar da şol. Özümizden her şey edip mehriban arkadagymyň alyp barýan ajaýyp bagtyarlyk döwrüne, siýasatyna sesimiz goşak bolup şoň ýaly aýdymlary döretdik. Hemde beýleki zehinli kompozitorlarymyz bar. Ajaýyp aýdymlar döredýän olanlarymyz bar. Ine olan aýdymlaryny uly höwesle ýerine ýetirýär. Öwüdür Täjemowň öz owadoşymyz, Göktepe şahirimiz, mehriban arkadagymyzyň şahir paýyna ýe bolan adam, gowy şahir, ajaýyp şahir, gowy goşgulary bar. Nätäderlikden tuwalama bir kitabam bagtyarlyk döwrümizde bir gowy kitabam çykdy. Durnawa Daşyrow bilen işleşýär. Onuň bir goşgulyny görýärsiň welýär diýen goşguny aýdym edipdir. Başta sabrı karar takat kalmadı. Canım seni juda görüsüm gelýär. İntizar gözlerim sessiz ağladı. Canım seni juda görüsüm gelýär. İntizar gözlerim sessiz ağladı. Canım seni juda görüsüm gelýär. Arkada ulan diýen goşguny aýdym edipdir. Ýene de diýmedi näme diýen bir goşguny aýdym etdik. Ýene de bir topar aýdymlarynyň goşgularyň üstünde şoňaly işläp berse. Kakadyrdaga şu ýerde eger mümkin bolsa ata watanymyzyň hormaty arkadagymyzyň edýän işlerini wasp edýän iň bir gowa aýdymlaryň birini ýyleşlemede ýetireliň. Soň söhbetdeşligimiz dowam edýär. Bolar. Bir karar döwletim şanyňa gurban, halkymy bagtyar arkada bilen. Ağda bilip tuğuna parladyp barýan, halkymy bagtyar arkada bilen.
halkımız bahtiyaro arkada bilen milli lider bilen o devrim halkın yar halkımız bahtiyaro arkada bilen Vatanımız bir kararı arkada bilen Aydym sahada gelmek, ýaşlykdan gyzygmak gerek eken. Şoňa men geçen ýolumyzda şumat gözüme getirýän bolýan, şo adam ilk ýaşlykda ha bir özüniň kimdigini bilen ok. Bagyşymy ýa daýhanymy ýa şoňa men sahadan näme kim boljagyny bilen ok. Ýöne känlada her zat bolası gelýän eken. Aydym sahada men ýaşlykdan höwet ederdim. Şu bizim öňüm kän çykyşlarymyzda aýdýardyk da şu bizim öýümizde bir peýirli tenet dutar haguraly geldi. Men entek mektebe gatnamaýardym şomat kakamy bir dutar hagurany alyp geldi öýümizde. Şonu özümden bir 3-4 ýaş tapawutlykda bir agamy bar. Şol ekawrak şol ýanky dutar kakamydan bir 5-3 penjaga çalýardy, garady boş däli. Ýetäsen oşy men agamyz Hojaniyaz aga şol dutar çalýat da şol. Mektebimizde hagurnagan bolardy. Bir Gellimrat mowlum diýip şu isfirden obamyzdan şondan bir gatnap işlerdi bir Gellimrat aga diýip bir mowlumyz bolardy. Bir de mathas ýaş. Şonu agamyz şoň gurnagyna gatnap öýdýärli diýen duşaglanlar bilen goňşy olanlar zat bilen şoňa dutar gurnagyna gatnardylar da. Şonu menem ekdiň diýip men aglap galýanymy bilýän. Menem gidesim gelýärdi. Kakamam aýtýarlymy berekella diýip bir ogluny beýdiýsem maňa da berekella gerekdi. Ondan şo menem ondan şu kakamyz işe gidýär, ýa-ni dutarmy durka boşda dutarmy demişmat. Ya umat agamy okuwy diýendir, mektebe gidýändir. Şu öýdýände dutar oýnap da edip düzmäli öwrenjek bolup garady şu näçe günnüň dowamyna şu la diýip şonu gorçalmaga, ýekeje barmagy bilen şonu indi şu kakam begendirjek da men onuň bir gün kakamy işden gelenden kakam menem çalyp bilýän dutar diýen bilýän. Onu berekella diýip şoňa kellem diýip alapdy şo men hiç ýadymdan çykanak da. Şeýdip men onuň menem şu kakamyň berekellahyny alyp onuň şu saat çaljak bolup şu gije günü dutar saat Qur'any öwrenjek bolup aýdym saallary gara soňa waka onuň mektebe gatnaýy gurdukda adetlikde men onuň dinleýiji bolup gurdum. Sahy bagşymyzdan başlap bir ýerde bagşy bolsa onu dinleýärdim. Soň onuň doýulmän dinleýärdim. Soň estrada bagşlama çykyrdy. Mem Şarif, Uwzil Tekaýew, Saparmat Babaýew, Toýguly Jepbarow, Şah Mehmet Bäşimew, estrada ýyllylamy kärne biziň. Şularyň aýdymlaryny men ganman dinlerdim. Oşo bagşylaryň içinde meni Uwzil Tekaýewiň ähäňi aýdyşýoly men özüne çekdi de. Ýene de şol agamy mowlum bolup işleýärdi şu etrap merkezimizde. Şuň ýanynda menem bir ýetkinji oglun käýarym gezmäge gelerdim. Oşo bir gün Haji Mandalina Saguralyny çalyp berdi. Şonu da men bar ünsüm şu Mandalina Saguralyna gidipdirdi. Maňa da şundan birini tap ber agamy zat diýip
Şeyde onun men bar hemram şu mandalina tawuraly boldy da. İlkinji ýerine ýetiren aýdymy ýadyňyza düşýärmi? Şu mektepde okuyan ýerler aýdym tapamyz barda. Şonda şu aýatladım kino filmini artyň aýdym bar. Şu ayna can ayna şonu öňe çykyp aýdýanym bilýän. Soňundan estrada bagşlamanyň gapdalynyň bile aýdym aýdardym. Mehriban ýerleşler biz gepleşýänmiz, dowam edýär. Ine kakadyrdaga şumat ençe ýyl şu sungat ýoluny bir zähmetçek gelýäňiz, il halkymyzyň bir gowurýan aýdymlaryny halkymyza iýleşlemede getirip gelýäňiz. Ine ödüreden aýdymlaryňyz hakyna da gurrun etsek, näçe aýdym döretdiňiz? Şeýlen ragaýsam 40 ýakyn ragaýdym bam gaýdýan. Meşhur aýdymlam diýip bine ýanky Nurana ay diýen aýdym, görüsüm gelýär diýen aýdym, sollum armany diýen aýdym, gamyň aýdym. İl Sultan diýip bir aýdymyz bar. Ondan aýdym bolup galaýyn diýip bir aýdymyz bar. Arkada ölen diýen aýdymyz bar. Şonam gowurdylar, köpçülikde aýdýan bolýan, haýsy aýdyma has isleg bildirýärler. Dinleýijiler zap şu kulagy öwürlüp dinleýär, şonu aňsa bolýar da. Bu ýanky aglan aýdymlanmy gowurup dinleýärler, hemem gaýtadan Qaytalam aýdyp berene diýen ýerler bar. O bizi begendirýän ýerde ýol aýdymyzy şey edip dinleseler ýerine düşüp durýar diýip özüň şoşal bolýan da şoňa. Şägirt halipadan oldurmasa käri terem diýilýär. Şägirtleriniz hakyna gurrun berseňiz. Aýdym aýdyş ähäňe maňa ýarýar diýen ýaşlar ýüze çykurýar da. Şeýdün ha şu Göktepe etramyzdanam Nişmadyna Aşyr Samadow diýäs. Batyr Sahyýew diýäs. Şolaryň hemen aýdym aýdýarlar. Ondan o ýanky Juma Murat Galyjew, Mekan Argulyew diýen şolarym men aýdym ürjedip öwrenýärler. Bizden näme masaga sorasalar, näme gerek diýerler, aýdymyň sady gerek diýerler, onu berýär. Sözi gerek diýerler, onu berýär. Plan ýerine näme diýilligi diýse, onu düşündirýär. O şägirt diýilýän, sen näme diýsen, ýalan atdyýsan, şunu düşünýär. Onu senin uğrunun adına köpçülüğe getirip dursa, sebäpkaram sen bolýan. Şoň üçin o zatlary gowy düşünýär, pikir edýär, näme sonra goýsalar gowja oturup inni şuňa jogap bersem bolsa gerek diýip şuňa maslahatymyz berýär ýaşlara. Mehriban ýerleşler geliňädir şu pursatda kakadyrdagan öz şägirtler bilen işleýän pursatlaryny biz ýazgy etdik, şoňa tamaşa edelim. Açtı tavarı kararı takat kalmadı. Zalim Filiz'da görüfüm gelýär. İntizarı gözlerim şifraladı. Zalim Filiz'da görüfüm gelýär. İntizar gözlerim şifraladı. Zalim Filiz'da görüfüm gelýär. Duman var garat. Onu ýanky жерде howlugdyň azık gejirek başlamalyň. Şu täzeden girişe nädelim?
kalbыңda dälle kalbıňa. Kalbyňa. Awa, gowsa sen kalbıňa öň aýdylmy kalbıňa dolaýyn, kalbıňa dolaýyn. Kalbıňda dolaýyn dälle kalbıňa dolaýyn. İşte. Düşündüm Ali Popoli. Evet, evet. Düşündüm. Ufuk bersen dünya kalbın tönne Müdümülük öydüm boluğalayın Ufuk kalbına ön aydılmadı Bir acayip aydın bolu doluyun Elem doluyun Fenim şul aydıma düzüyle mukam Fitgarin bolsun kalbi pıganey Salgımım lenem salkilikam Hasratım unudu fıyırım yali Fıyırım yali Aydım deyip bilmez kaytalar Onu dinle senin üçün aydır Şu hakykati ýalňyz bolmaly. Onu ýalňyz senin üçin ýalňyz diýip şonu. Aydım deyip bilmez kaytalar Onu yalnız senin üçün aydırın Gitsem bir gün delvellerin ağzın Sen muhamın yatları da gaydırın Lelem aydarın Senin sul aydıma düzüyle mukam Fitgarin bolsun kalbi pıganey Sanıgım lenem salkilikam Hasratım unudu köyürüm yali Köyürüm yali Mehriban ýeleşler, biz Bahtiýaryň joşgun adly gepleşigimizi dowam edýäs. Kakadur dağan inça aydımlarynyň goşgusyny ýazan Halipa Şahirmiz Öwezir Tejenif bilen töhfetdeşligimiz dowam edýäs. Öwezir dağa. Ine şu gün Kakadur dağan bir döredüjülük hakyna gepleşik taýýarlap berse, Kakadur dağan ýerine ýetirýän aydymlaryny türkmen halky söýüp dinleýär. Kakadur dağa bilen bir iş eşiňiz hakyna, şol aydymlaryň bir döreýüşi hakyna bir gurrun berseňiz. Her işinden doğuşup görüp bolun. Men Kakadurdu bilen şeyle döredüjülük gatnaşyklaryny başlaryn, ösürürüm, ende etmem dogrymy aýtsam ýokdy. Meniň bir goşgoýum bardy. Men bir gyzyl buldum, sorlum armanly. Men bir gyzyl buldum, sorlum armanly diýen goşgoýum. Güze çıkış tarih hakkında da bir adamlı kayda yayında. Öğüm 4. sınıfta okap yörgem. 8. 9. 10. sınıfın edebiyattan kitaplarını okardım. Avtarı nevelli, Goşgym usulundan vardı. Men mırgıdır güllüm, sollum armanlı. Ve şu oku yarattı. Ondan yürüyeceğimden käbir bentlerini qaytalap şeyler yürürdüm. Ondan vaqt geçe o zatlardan amolin inni nesip etdi de menin
Sollum armanlı diyen goşguyumu Atabay Çağrılı özümden alıp gitti. Goşguyumu ekidenden soňra epesli wagtlar geçti. Menem ýadymdan hem çykyş berdi bolun. Aydymyny ýaýlymda eşitdim. Şol ekidip şol wagtky Türkmen döwlet hory diýilen topar vardı. Şu toparın içinde de bir milletin neyimiz bolan bir kompozitor oğlunum horun agdalarının birdi. Willy Albrecht diýerler şoňa. Willy Albrecht sollum almanla saz ýazdyr. Atabaýyň haýsy boýunça. Ýerden turup bir taşaryk beýle kabul çykyşdyryp gelýänsem kaka durdy öýe bolaydy. Kaka tur täze. Ewodurdan salam aleikum. Hani bir kere çayın var bolsa, berseňem içsek, bermeseňem içsek diýip öýe geçip bar ýa. Men oturup kaka durdy. Şeýle. Oturduk gaýet koly. Senin şu sollum armanlyň goşgoýumy men ekdeýinler, şonu ekitmäge geldim diýdi. Näme etjek onu? Aýdym etjek. Oňa saz bar diýdim. Atabay oňa saz ýazdyrypdyr. Öýdüm aýtdy. Ay her gülüň bir ýygy bardyr, odur da. Menem onu özümçe bir adetçek bolany alyp gitdi de. Bu da men ýadymdan çykandan soň ýan hyýal ýene-de. Duýdansyp radiodan eşitip galdym. Bir hoşa var gelýär. Men mırgydylgym sollum armanly diýe onu oýanyp, oýaruqly dinledim bolyn. Aha, bir ewurgly tek däl bir. Yani son eheni eşitiliyor. Son eheni var yani. Öwürlinkiden bir öwrümlürak göz bolsaydy ya. Ahirede otursap şu kakadırdı täzim bunu. Aydın edipdir. Onu radioda goýup Demek şeýerden men bir goşgoýma ikram saz berdi. Iqbal ikimizi duşuran wagty. Sen menden, men senden däerli armanly. Senin tebigatyň beräýän bagty. Öz sözüňden, özüň däniň armany. Şeýdeki diberýär. Akbal kimizi duşurun wagty. Sen menden, men senden däerli armanly. Senin tebigatyň beräýän bagty. Öz sözüňden, özüň däniň armany. Senin tebigatyň beräýän bagty. Özüňden, özüň däniň armany. Ýadymda my garışdy ýetdiň maňa. Boýum görküm başym gurban diýsaňa. Geceler arzulap ýeterdim daňa. Nihan gusadan dolum armany. Geceler arzulap ýeterdim daňa. Nihan gusadan dolum armany. Cevirli hem cepali, kimler cevirlidir, kime vefali. Bize ak yol garaşardı sapali, vefasız olundu kalın armani. Bize ak yol garaşardı sapali, vefasız olundu kalın armani. Aşkı gün çekmeği merdemlik gerek, seni merdemlikten kalmadır derek. Unutulmaz eken söylen yürek, ben bir kızıl güllüm sollum armanıyım. Unutulmaz eken söylen yürek, ben bir kızıl güllüm sollum armanıyım. Armanlı, armanıyım, ben bir kızıl güllüm sollum armanıyım. Söy utarın özün yolun armanıyım, armanı. Öweder daga gamlyk ýygyň lälesi diýen aýdymam şeýle ilhalar bolup çykdy. Qaqadyr dagaň ýerine ýetirýän aýdymlarynyň iň bir naýbaşlarynyň biri diýsegem ýalňyşmar. Gamlyk ýygyň lälesiniň iki tane sazy var. Men eger mümkin bolsa ikisinem
Ýatlaýdy. Türkmenistanymyzyň häzirki halipaş kompozitörläriniň biri Daňatar Hydyrow. Şoňa bir saz ýazdy. Daňatar ýaşka öwdurdaga. Mene bir saz ýazaýyn diýdi. Senem bir şu mazmuny bir goşulyk ýazsana. Ben sany 3-den kän bolmasyn, köp bolsa 4 bolsun. 7 bogun ýa 8 bogun bolsun. Akynlyca bolsun. Pillele ýaljak bir zat. Ýazyp bileýsin ha. Menem bir saz öresim. Muny ýaýrada aýsak diýip Hüweslendirdi menem. Bol hanşy sen haýyşyň bilen bir ýaşaýyn, gedeýin. Belki bir ýerde bir gün neme dersin. Bir gün. Onu bir gün öýgelliden gatar otyr. Näle oturda? Bir zatlar dörýärmi? Başladyňmy? Ay, intihagany bilen o. Döre, başlanak. Onun çaý içýär. Ýazak bolýar, bolana. Onun çaýdan tom çağalaryna nahar getirip nahara ýýär. Onun ýene de ýapşan kagaza galaba. Ýene bolana. Aýynyň Daňatarjan. Sen meni häzir başla. Sen şu duruşuňa aýyp. Ýöne men sen şu haýyşyňy kamyň aýdymy. Döretmäge men ýa boyun alýan idim. Adamyň bir kalby dutaryň tarlary ýaly düzülýän wagty bolýar. Şonu oturup bilen akyn. Ýazman. Ya dinlemän. Şonu ýalymyr pursata gawat geler bolýan men. Bir zat etjek bolaryn. Häzir ýönüňizi aýdy ber. Gynanmagyn diýip goýberdim. Gitdi onda. Gitdi bolýan. Men ýüreğime bagryma bir zat dörtülýän ýaly boldy da. Onun kağıdan alıp, kalem alıp teyredip yazdım, çıdım. Yine yazdım, okuyan, bolunak, yine çıdyan. Şey, ahiri inne bolunur da. Deyip, sebebi her kim öz eden işine ilki bilen öz oğunu getirmeli. Özünü yaramadıkladı, onu paylamak, eşittirmek, bolunak. Ya bu kızığı kaçya, yöğüm ağrıyın bedeli. Ahir baştan ayak bir okap bolup, öz göğünüm koşulduğumu gitti. Terdenimi götürdüm. Götürdüm ne telefona yapıştım. Alo, Daňatar, öýüňe bardın mı? Oňa bardım. Sen gittin bunu bir hil ýagdaýa düşdüm men diýip. Ha, inni geleýän bolýar. Aýynyň, men soň baraýyn. Menem şol getirmän ýöne telefonuny oglup, o şükür başydaky dızmaç piyada ýaly bolup, ýüregim ýarylyp barýar. Diýämi kinoda. Şonu ýaly meni aýratyp gelýär. Telefonuny aýdyp berdim. Garannym sagy torly. Kalbymdan sallym ýoly. Sana teşine ýüregim arzu umytdan oly. Ýelewsi, ýatmady. Arzuwdan atmady. Giň törüňi bedemek maňa nesip etmedi. Sevgimizi giňleýän, ağlaýaryn, dinmeýän, maňa ýazan sazyny öz ýürek dinleýär. Daňatar aýdymy ilki döredi. Türkmenistanyň halk artisti Atagilli Garýagdy ýerine ýetirdi buny. Inni ýene men garaşman ýörün bolýan bir gün. Kakadyrdy öýleýip da, täzim. Kakadyrdy gelip ýodurdaga, şu gamyny aýdym men äkideýin ýene diýdi. Öňkü sorly marmanlyň äkitýär. Ay, o bolmada, yo bolar. Taýarjy sadım bar diýdi. O wagt kakadadan bardy. Täzim ağa. Ýagda kaýdymlar ne diňletdi. Gamyny aýdymyň sadyny diňletdi. Ona onun ýan goşgymyň sadyna salyşyny diňletdi. Meňem göwnüm ýetdi. Bir türkmen bolup durmaýdy. Tüz halkalar aýdym bolupdy.
Kakadırdaga näçe çağaňyz bar? O bir jygydim. Mehman arkadaşym öz halkyna kän şadywalaryny sowgat etdirdi. Türkmeniň döwletçilik görelgesi diýen şadywan çykdy da şonu mehman paralyk barada da söhbetleşýändir. Öýe gidelim häzir. Men sizi mehman alaýyn. Şo taýdandan maşgalar bilen tanıştyrar. Şo taýda şahy başynda gowy söhbet edäýler. Eger mugassa bilseňiz. Gatty gowy. Ona näme mehribaniyleşler bir gepleşigimizi, söhbetdeşligimizi Kakadyrdagyň Agdyber maşgalasyndan dowam edýär. Näbeden şu Göktepe'm diýen meşhur aýdym bardyr. Şonu ilerimi akmaýady eregim, gaýramyzda Gula şagam garagym diýendir. Bizim obamyz gün matardy, gün nogordy gaýrasy Gula şaga aly oturunna. Bir ilerimiz dağula gurşolunna. Şoň üçin obamyz suratlandyrýar da, şo bizim şu Göktepe etrafymyzyň köne Göktepe obasy bizim obamyzyň. İlerimiz akmaýady eregim, gaýramyzda Gula şagam garagym. Arasynda iki didem garagym. Eziz galam dogduk depem Göktepe'm. Geçmişim yadamda aýlanýar başım. Eziz galam dogduk depem Göktepe'm. Geçmişim yadamda aýlanýar başım. Eziz galam dogduk depem Göktepe'm. Ay göbek kanımda maliyat yerim. Men seninle ayrılıp nire giderim. Hey hey yatır senle münnäp şehit pederim. Hey hey eziz galam dogduk depem Göktepe'm. Hey hey eziz galam dogduk depem Göktepe'm. Göktepe'm. Göktepe'm mukamine azıp mukam. Gönübegin hak muradi del mükan. Akalan göbeği kadimi mekan. Eziz galam dogduk depem Göktepe'm. Arnamysy yatır senne Türkmeniň. Hey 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 Oral Mehmet dıkman ur verdi hanım. Kur'an muradi şadinim imanım. Eziz galam dogduk depem Göktepe'm. Kur'an muradi şadinim imanım. Mehribaniyleşler biz Bahtiýarlyk Joşgun adly gepleşigimizi Türkmenistanyň halk artisti Kakadyr Täjimowyň Agdyber maşgalasyndan dowam edýär. Kakadyrda gaýna biz döredijlik topormady bilen bugün siziň maşgalaňyzda bir mehmançylyga geldik-de. Şu wagt Agdyber maşgalaňyz bilen tanışdyk. Indi şu maşgalaň Agdyber bolmak üçin näme etmeli siziň pikiriňiz boýunça? Maşgalaň bilen Agdyber bolmak üçin birini düşünmeli. İki taraplayan bolmaly, düşünmek diýilýär. Şonu maşgalada Agdyberlik bolup bilýär. Her kimiň öz isleýän zady bar. Özünden bilmeli diýen ýalrak bir düşünje bardyr da mende. Şonu ýa men şo häsiýetimi tutup bilen adam diýip men hasap edýän. Zähmet bolsun, daýhançylyk bolsun, ýa sungat meselesi bolsun. Şunu meýletsem meni gollaýar şol. Ya maňa diýdirmesizden meni gollaýar bolun, men eýem, men ýüregim giýiňýär-de, men gollaw tapýan şundan. Şeýde mena
maşgalamyzda agdy bir ýaşaşyp berse. Onu iki taraplayan gollap bolan tagunam näme? Maşgalada agdy birlik bolýar-da. Kakamız elmedama daýhançylyk edenna. Şu obamyzda topar ýolbaşdy bolan, o vilayatymyzda, ýurdumyzda adalan adamlaryň birdi şol. Onuň elmedama şo ekarançylykly meşgul bolan tagun näme? Men aýdym hal hakyna gurrun bersem, aýdym diýme hene şo minneti piýliň ulanyň şekerleri olum diýerdi. Zähmet çekseň rahmet bardyr diýip elmedama öwüdi şotda. Onun gelnejeňe bile turu baştan bir daýhançylyk emetdik bir näçe ýyl. Bir 10 ýyl oly daýhançylyk edendir. Şonda men daýhançylyga urjak bolamda kakamyň önüne gülen näşol. Soň onunla songa dolanyna urup gittik. Garaşlygymyzy aldyk. Netebedenden onun derrew ýurdumyzda ullukan özgörüşler bolup urady. Ina ýurdumyz boýunça bäsişler geçip urady. Biz zehinler gözleýärsi bir ilki baştan şoň ýalyrak bir bäsiş geçip urady. Soňra ýurdumyz boýunça döwletimiz tarapyndan aglan edilen ýanglan ýarym telebäsişler geçip urady. Ýanglan ýarym geçir uğran soňra onuň menem özüm synap gördüm. Munda da dinleyijiler tarapyndan bizem garşy alyndyk. Şondan bäramyna bir aýagymyz şu aýdym sagdylygynda da bizim. Kakadyrdaga şu Türkmenistan halk artisti Baba Annan soň ömür döredijiligi hakynda bir gepleşik etdik-de. Şonu Baba Annan soň bir aýal oğlan bar eken şoň bilen töhfetde şolukda diýjek bolýanym. Şu Baba Annan soň bir boş wagtlaryna ýer depme gowurýan ekene, esasy boş wagtlary şol ýer depip diýinjalýady diýip aýdýarlarda. Siziň özüňiz nähilek bir boş wagtyňyz başga nämeler bilen meşgul bolmagy gowurýaňyz? Beýik sunugy diýişgärdi Baba Annan biz kino filmleriň üstünden, teleýaýlymlaryň üstünden az esken tanışyp oturýar, eşdip oturýar. Şol gaty dogry aýdýar, şol öňe zähmeti çeken adamdyr, daýhançylyk eden adamdyr, şonu lezzet alan adamdyr. Men özümem dogrudan oşuma gabat gelýär-de, men biziň ýagdaýymyzda da gabat gelýär. Menem boş mahallam şu özüm ellejigimde, töwerek taşymda bir ot çepler bolsa şo jagalary çapyşdyryp, petteläpşik goýup, ýa bir mellemiň bir ýerine çaýry bar bolsa şonu uly höweslerini silkip aýryp şey diýen onu şoňa ýynjalýan özüň. Hamala bir bedeniňden bir erwet zat aýran ýalap görýän da şonu. Doğrudan hem lezzetli de zahmet değil yanlar. O şeyle hem can sağlığı için hem şol peydal bolmaly, yer depmek nähile bolsa hereket de. Gaty dogry diýen. Şeyle şol hem hereket bolýar, hem bir ullukan iş eden ýalak bolýan özüň adamyny taplyan zatda ol. Onuň ýanky hojalygyňda şey diýip göýmenip öýüňe gelýäňde eline ýanky sağ guralyň alyp onuň aýdym sady heňlenseň hem uruhyny ümitlendirýäňde. Şeydün ha gedek gelişine şey diýip ýaşap bersen. Döwrümizden lezzet alyp. Aýdym sadyň adamyň saglygyna edýän täsiri hakyna da bir gurrun etsek. Haýsy pursatlarda bolsaňam aýdym saz diýilýän sen uruhyňa ýmit taşol. Bir göwrüm çökündirä öýdýän şuwun diýseň derrew aýdym saz eliňe alyp saz çalsaň, aýdym aýtsaň, näme biziň ýeterlik derejede nutgawy şahyrlarymyz bar. Güldürmäge da atlanmaz kanna mehruban arkadağımızın şadi uvanları var. Şu kitapları öňüňe alıp ýanky sağuralyň hem eliň alıp şuňa güýmenip şu kitaplaryň dünýäsine girýän bolmara. Sen ýanky gaýgaladalan hemmesi şonu ýalap bolýar. Hem sen bir ýüregiň taplanýar, bir lezzet alýar. Sebäbi aýdym saz iýinçe zatda. Oňa bek iýinçeligini düşünüp şoň dünýäsine girsen onuň lezzetli tapmak anlat däl. Aýdym taýyň ýagdaý şoň ýalyrak düşünýän men özüm. Hakadyrda gaýny ýaňy gelemizde maşgalaňyz bilen tanış etdiňiz, häzir iýleşlerim bilen tanışdyraly. Hakadyrda gaň ýanyna Mehriban Gyzy, Nurana Aý otyr. Elbetde Hakadyrda Nurana Aý adyň özü bize bir gowy zatlary, gowy aýdymy ýadyňa salýardy. Sebäbi Nurana Aý ady biz seýre geçdiýärse. Şakyny da aýtsaň. Doğru diýen, şu Nurana ajan biziň näme ýaşymyň soňundarak dünýä ýyny biziň ýeke dikrarymyz hem guwanjymyz hem bir geljege umydymyz, geljege biz höweslendirýän çağamyz da şu. Onu muňun adynyň da kılıjyny aýtsam Nurana ajan dünýä ýynenne
Muňa ona at takmalylar biz. Onu ama ejemiz bardy. At takmak meselesinde näme ýaşullara goýýanda, läledar bolsun, güldar bolsun, näme bolsun diýip uradym da men onu ejeniň dur köşek diýdi. Sen bir owadan aýdyň mara ahir diýdi. Näme diýdim, nurana aýdymyzdan soň dünýäni daby. Nurana owadan aýdyň ma şonu aksana diýdi. Şeýde mena nurana aýgyldy boldukda. Hawa nurana ay diýenizden eýýän şol siziň hoşa wadyňyz şol ajaýyp aýdym biziň kulağymyzda ýanglandy da ol diňe biziň däl ähli türkmen halkam şeýlem kadiýan şolar ýaly kabul edýänler. Mehribaniyleşler gelin häzir şu ýerde Türkmenistan halk artisti Kakadur Täjemiň ýerine ýetirmegine şol owadan aýdymy, nurana ay aýdymy hemmäni bilelikde dinläýän. Bilbillik kapasa düştü. Beğul kimin atır saçtı. Yunun gulap uğru. Yunun sen bizden kaçtı. Nuranay, nuranay, onu bilmez yağtı cahanna sana tay. Nuranay, ayun bolup ruşun saçıyan. Aşığımdan umma başyan. La kemer bilim desem, bilim desem sırrım açıyan. Nuranay, nuranay, onu bilmez yağtı cahanna sana tay. Nuranay. İpek paraşalar yaraşar. Bilbil sesine daraşar. Alem akta koşuk hanım. Koşuk hanım beş kuruşar. Nuranay, nuranay, korunmen yağtı cahanna sana tay. Nuranay. Gülmedi derdime dağlar. Ağladı ses koşup bağlar. Hayat nuva deli Burhan. Deli Burhan'darin ağlar. Nuranay, nuranay, onu bilmez yağtı cahanna sana tay. Nuranay, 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 onu bilmez yağtı cahanna sana tay. Nuranay, sana tay. Nuranay, nuranay, nuranay. Nurana ay sen özüň nähile garaýan öz adyňa? Maňa her kim soraw berýär, "Kakaň aýdymyny, sen adyňa saňa düzdürmi?" diýip. Menim aýdyp berýän, "Ýok, ol aýdym men heni dünýä inmäkem dören aýdym." Ýöne şol aýdymyň ady maňa daklanyp özüm aýdyp berýän. Men öz adyma da buýsanýan, şeýle adamyň gyýdygyna da buýsanýan. Ne Kakadur daga gyýdyňyz, siziň bir ýoluňyzy ýöredir diýip umyt edýäňizmi?
Näme şağa ýaşlygynda gaty zehirli bolýar da şağa diýlen. Näme ünt şu etse öňünde näme görüldi, görse hereket görse şonu etjek bolýar da. Men Nuran Ajany şu gujagıma alyp kän sana başara ederdim kizikkä. Ana gayradan gelýän alayhan, guýrujogyny, buloyhan, hekgül ayakly, 80 türlü tayakly. Şoňa kän nimeleri aýdýadym men. Eýem şu 3-4 ýaşynda şo sana başlar bilýärdi şu. Soňundan ýenine gapdalyna oturup özüm bir turgunuşga şaýman bar da aýdymlar şu 80 türlü ýanladım bolýan şonudan Nuran aýelmidam ýanymda. Şeýdip bir näçe çağa aýdymlaryny eýem 3-4 ýaşynda öwrenendir bir näçe aýdymlary. Şeýde onu entep mektebe gatlamaka ýyllar oşgunlara da bir näçe de gatnaşandyr. Döwranyň başdan geçirenler diýen bir kino filmi döwran aýdym diýip. Şonun eýem mektebe gatlamaka şonu aýdyp bilýärdi. Ýani bir eýjejik şagajyk, ýakym tyzja, babajyk diýip şaga aýdymjyklary bar. Şoňalyk bir näçe aýdymlar bilýärdi. Hem kömelek hem gülälek diýip aýdymlar bardy. Ene şol aýdymlar näçe bir Antiyasan aýdym dagyn bilýärdi Nuran Ajar. Onun kizikliginden aýköşegim sen aýdym adam gowlatdyr bolşy ýanky eli işler diýilýänem gyýdyň sun gotdur şolum. Elimden 10 marmağdan hünerde kulda şolum seredilýän natdyr, daşyndan şeýle gowlanýan natdyr diýdim. Ay haqa men dikimçi boljak, men biçimçi boljak, men ýakaçjak, ay ondan mundu görýändir da. Ýaka keşte edip dad edýän şu ejetiniň ýanky köýnejiklerini, ýakajyklaryny, gejek eşejeklerini ady öýdi. Edip otur da şumad. Olam bir hüner, ýöne aýdym sazsy bolanak diýär. Şu telefonjyny gapdalyna goýýardy, aýdym saz dinläp işleýärdi. Nurana ay kakan haýsy aýdymyny has gowy görýän? Elbetde Nurana aýdymyny howat edip dinleýän. Kiçiligimden iňejik gaýjagalar diýen bäsleşiklere gatnaşdym bir näçe gezek. 2016-njy ýylyň ýanwar aýynda Gulbaba atly bayraga eýe boldum. Başga da ýyllar goçgunlara gatnaşdym kiçiräkkän. Bu wagt esasy şo tikinçatyna howat edýän. Şon olem kakamyň diýişýäli sunuga da keni. Ejemiň öwreden zatlaryny hem berk ýadynda saklap, köýnek dikýän, ýaka edýän, başga da dikinçatynlary. Muň ejesem eli işini, keşdäni kän ederdi. Onuň ejesinden hem näme elbetde bu görüldü alandyr da elbet. Mehriban ýeşler biz söhbetdeşligimiz Bibi Sara Geneje bilen dowam edýär. Bibi Sara Geneje, Kakadurdaga bilen ýaňy diýdiňiz da 40 kilo goly Agdybirlikde ýaşap ýörsiýdiňiz. Kakadurdagan haýsy häsiýetini görýäňiz? Kakadurdan hiç häsiýetini men elbetde bilçekler. Atamda elmas ama gowgunlar bolup durana, onuň kynçylyk bolada bir hili ilki bir gün, 2 gün geçirýän. Şoň aýtman. Onu aýtýan, onu şeýle maslahat berýärdi. Gowunum bar, ýürüm giýiňek gitýärdi. Kakadurda suwuk naharlar gowurýar. Esasam şu gowurtoklyk çorap edilýändir. Şonu gowurýar esasam. Şeyde menen şumat etselide ağdı bir yasasyp. Hiç näme aýarym ýok. Aýdymlaryndan dinleýär. Täze aýdym bolsa da, daha şu dinleýän hani näme hili bana kim otursak şeýdi. Nime diýär onuň bilen käýerlerine şunu şeyler yoksa ben aýdym bilerim nime där bolýar. Dinleýiji hökmünde. Howa. Şoňa kakyrştaýan biraz aýlawragan diýenmem duýman galýan kämagan. Şeýdip öz maslahatlaryňyzy berýäňiz. Howa, gyrmam şeýle. Bita öl ýüregine aýtýar kakynysda. Gowulwan çykýan aýdymlar töwel. Garaz ilkiljin dinleýijileri size kenýeňizde. Bizde howa. Doğrudanam gelnejeňiz şu öz aýdymçy bolmady, bir öz jan koýar, öňkän aýdymlar dinläpdir da. Bir Öwüzel Tekayefine Obamada gelerdi, Nuriýat Tokaýew gelerdi, ay plan maýşy gelerdi diýip kän kiçiligimizden dinlerdik. Işe gidemizde aýdymny heňlenip köpçüligi goşulardyk zat diýip gurrun berýärdi. Ondan şonu şu ýanky aýdym bir aýdym eýle-eýle näýilrek görýäňiz, indi birinji dinleýiji däňdi diýip ilki bir şolary görkezýäňiz. Şeý diýen onu şu birinji dinleýän adama näýil täsir ederkä diýen bolýan. Şu taýana nämerek diýerler da şoňa ýaly. Ondan özüň näme hem dinleýiji hökmünde hem bagyş hökmünde aýdyp görýän. Ewe dinleýijilen göwüne ýetmek kynna. Ýani Kakadurdaga öz bir döredicilik toporumuz bilen
şu Ahal vilayatynyň Göktöpe etrawyna girenmeden biziň bir hilgulogymyzda siziň Göktöpem diýen aýdymyňyz bardyr. Şol aýdym bir ýanglanan ýalak boldy da sebäbi inha qaqadyr dağan waspyny diýen Göktöpe owasyna da geldik diýdik-de. Şol aýdym näýlik döredi? Şol aýdym dogry sorak berdiňiz. Şol aýdym şu näme garaşdyrlygymyzy alamyzda ýurdumyz bile bir hatarda bütün halkymyzy hedil edip şunu gowy garşaldy da herkim. Garaşdyrlyga ýetdik diýip şonu edil şoňa gabatlaba minha biziň zehirli kompozitorymyz ýagylyş Aşerif diýip eşdiýän saňa. Gowy aýdymlar bardyr. Men diňe Göktöpem däli başga da bir näçe aýdymlaryny ýerine ýetirýändir. Şu Ilmirat Pudokow diýip minha bir gaty ajaýyp şahyrymyz bardy. Şolum döwrüne seslenip bilýän ýaşuldy da. Şahyr hökmünde hem bir näme ýazyjy hökmünde diýip alsagam. Kerim Qur'an-ı Peygamber'in gatykan eginde şol türkeşan adam. Şolun ha garaşdyrlygyny allyk konuşoňy bagyşlap, men Göktöpem diýen şagyryny ýazypdyr da. Onum ýagylja aşyr aýdym edipdir. Şeýde onuň aýdymyň näme 3 aýaty bolmaly diýerler. Şuň ýaly aýdym ýazlyk bolýan, sen aýdaýsan kim göremdik diýdiler da. Şeýde men hemen şonu garaşdyrlygy alaýan ýyllamy men ýerine ýetirdim. Halkymyzdan şonu gowy kabul etdiler da. Häzir şenem Göktöpem aýdyp berdi diýerler da. Gowy çykan aýdym. Qaqadyr dağa şunyna maşgalaňyza geldik. Maşgalaňyz bilen tanyş bolduk. Şeýle agdy bir maşgalaňyz bar eken, gyýdyňyz bilen tanyş bolduk. Hawa sağ olun, bize gowy gurrunlar berdiňiz, gowy aýdymlaryna illeşlemide ýetirdik. Size mundan beýlegem işiňizde üstünlük ardy edýär. Sağ olun, owazlaňyz elmi dama toýlarymyzda, bayramlarymyzda belentden belende ýanglansyn. Bizi syýlap geleňize sağ olun. Hemmäňiz işiňizde üstünlük galanyň, awraýalyň. Pursatdan peýdalanyň minha Mehruan arkadağımıza köp sağ olsundan aýdýas. Hormatly prezidentimiz Mehruan arkadağımız bizi bagtyarlyk döwrüne ýaşady ýa. Ilmi dama bizi begendirip dur öz şad diwanlary bilen Mehruan arkadağımyzyň janynyň sağ bolmagyny, ilimi babatdaky, ýurdumyz babatdaky alyp barýan uly işlerine ilmi dama ruwaşlyklary arzu edýär. Mehruan arkadağımyzyň jany sağ bolsun, ýurdumyz abat bolsun. Sağ olun, arzularyňyz hasyl bolsun. Size de agdy birlikde, bagtyarlykda döwran sürmek nesip etsin. Ojakda ot ýansan mehrimiz bilen. Ojaklaryň önde ömür öçmesin, bir-birige hormat goýup ýaşalyň, tarpa egsilmesin, pese açmasyn. Mehrden ýasalyň bagtyarlygy, dünýäni anjytman awaz saklalyň, durmuş bize, watan bize içilipdir. Köp bagty biz watanyň beren duzun haklalyň. Ine mehribanyleşler. Biz şunun bilen Türkmenistanyň halk artisti Qaqadyr Täjimsoň döredijligine başlanan gepleşigimizi geçirip gotarýar. Biz şu pursatda hormatly arkadağymyza köp sağ bolsun aýdýar. Goý hormatly arkadağymyzyň jany sağ bolsun, ömrü zok bolsun. Ilmi dama ýurdumyz parahat, asmanymyz arassa bolsun. Hoş sağ bolun mehribanyleşler. Ilmi dama, saglykda, toýlarda görüşelim.